Uly Wekilçilikli forumun ikinji bölümi Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara Atnaşyklary institutyny geçirilip, ol magtymly pragynyň parahaçylyk taglimaty we bitara Türkmenistanyň diplomasiýasy ýyly atlanyrly. Onda dostlukly we hyzmatdaş ýurtlaryň hemde Türkmenistanyň gatnaşyk alyp barýan halkara gurumalaryň, şol sanda Hatay Halk Respublikasynyň medeniýet we siýahatçylyk ministri, türki döwletleriň guramasynyň, garaşy döwletleriň arkalaşygynyň, ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň, Türksoýyň, Assam hyzmatdaşlyk guramasynyň we Şanhay hyzmatdaşlyk guramasynyň ýol başlary hemde ornmasarlary çykyş etdiler. Çykyş eden mihmanlar Aşgabatda şeýle giň gerimli we uly wekilçilikli forum geçirmeginiň ähmetini bellemek bilen oň atnaşmaga çakylyk we döredilen mümkinçlik üçin türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyza we hormat prezidenti bilen Arkadaly Gahrman Serdarymyza tüýs sürekden hoşallyk bildirdiler. Olaryň çykyşlaryna beýik şahyr we akyllar magtymly pragynyň dörejilik mirasynyň bakatyny ýetip bolmajak milli baýlykdygy hemde dünýä medeniýetiniň hazinasynyň aýrylmaz bölegi bellenli. Şahyryň goşgulary adamlara uly täsir edip kalplarda baky ýaşaýar. Çünki olarda umumy adamlaryň üýtgewsiz gymmatlyklary watana bolan söwgi, insan perwerlik, parahatçylyk, dörejilige we dost ýoganyga çagyryş çuňur beýan edilýär. Türkmenistanyň bir tarapdagy däp desturlaryň we filosofik ýürleglaryň hemde pikir garaýşlaryň häzirki zamanyň diplomatik iş tejribesinde netijeli durmuşa geçirilip, bilinjekdiginiň täsir nusgat bolup durýar. Çünki medeni diplomatiýa sagdyn döwletara gatnaşyklaryň binýady bolup hyzmat edýär. Siýasy we ykdysady hyzmatdaşlyk bolsa, olary ösdürmek üçin goşmaça mümkinçilikler döredýär diýip çykyş eden daşary ýurtly mihmanlar aýtdylar. Magtymlygynyň garaýşlary beýleki halklara hormat goýmak we hoşnýetli goňşuluk ýüreglerine demokratiýa hemde däp desturlary şolar wagtyň özünde öz mertebäni saklamagy esaslanýar. Şahyryň nesillerini goýup giden bu wesiýetini olar aýap saklap, härki güneçeni ýetiripdirler. Munyň özi sivilizasiýanyň dialogy diýip atlanyrlar. Masaata magtymly pragynyň türkmen halkynyň hakydatynyň taryhy hakykatynyň aýnasyna urulan eserleriniň üstü bilen beýik söz soadynyň dörejiliginiň adamlar medeniýetiniň ösüjine eden täsiriniň ören ullugyny taly. Şoňa görä de beýik pragynyň edebi mirasynyň häzirki döwürde de gymmatynyň ähmetiniň hasa artýanynyň uralanyp 2024-nji ýylda oň doglugynyň 300 ýyllygynyň halkara derejesinde giň gerimler bilen bellenýändigine öňe çekildi. Şeýlede Türkmenistanyň prezidentiniň maksatnamalaryny özgertmelerinden badalgalan täze taryhy döwürde 2024-nji ýylyň türki dünýäniň beýik şahyry we akyllary magtymly pragy ýyly diýilip eglan edilen dogrusyna da durup geçirildi. Şeýlede çykyşlarda Türkmenistanyň prezidentiniň geçen ýylyň sentyabr aýyna Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 72-nji sessiýasyna gatnaşyp, oň benet minberinden ingliz dilinde eden taryha çykyşyny beýik magtymly pragynyň ajaýyp goşgusyndan bir setir getirip jemlemeginiň ören täsiri bolanyny taly. Munyň özi hud döwlet başçylarynyň özüniň hem beýik pragynyň edebi mirasyny umumy adamlar ähmetli parasatly sözleriniň çuňur mazmuny bütün dünýä ýan sallarmak urnaky tagalarlarynyň biridir diýip çykyş eden aýtdylar. Masaatynda wamyna magtymly pragynyň dörejilik taglimatynyň garaşsyda beýtarap Türkmenistanyň milli bähwitlerini öpüşen etmekdäki binýatlyk orny beýik pragynyň paýhas filosofiki we ahlak edep garaşlarynyň terbiýeçilik ähmetli, dekinli we beýik söz soadynyň dörejilik mirasy adamlar medeniýetiniň genji hazinasydyr diýen ugurlar boýunça bir näçe çykyşlar dinlendi. Şonuň ýaly çykyşlarda Gahrman Arkadamyzyň başlangyjy bilen Aşgabatyň günorta günmatar günjegine bina edilen magtymly pragynyň benet ýadygarlygynyň hemde magtymly pragy medeni seýlek toplumynyň açylanyna, oň çäklerine, daşary ýurtlaryň dörli döwürlerde uly ýyz goýup giden ýazyjy şahyrlarynyň heýkelleriniň hem oturdurlaryna aýratyn şekilli. Munyň özi magtymly pragynyň ardulan berqara döwletini Türkmenistanyň alyp barýan daşary syýasy strategiýasyna akyllar şahyryň galaran edebi mirasyna wesiýet eden çuňur filosofik garaýşlary esaslanýan dost soganyk we insanperwerlik ýürlegleriniň dawrlanýanynyň ýeni dawr aýdymlaşanyr diýip çykyş edenler bellediler. Şoňa görä de magtymly pragynyň dörejiligini öwrenmegi dowam etmek zerurdygy barada pikirler beýan edildi. Bu barada çykyş edenler Türkmenistanyň prezidentiniň alyp barýan giň halkara ilmi hyzmatdaşlyk syýasatynyň hemde ilmi gatnaşyklaryň giňeldilmegine, dünýäniň ruhy hazinasynyň aýrylmaz bölegi bolan türkmen halkynyň medeni mirasynyň çuňur öwrenilmegine hemde wagt edilmegine ýardam berýän şeýle çäreleriň uly orny we ähmetini bellediler. Bu wagtda öz zekini adamlaryň öçmejek gymmatlyklaryna bagyş eden magtymly pragynyň dünýäniň ruhy aňyt ösüşinde meşhur şahsiýetleriň biri bolup durýandygyny taly.
I am Gabriel Piritski, Slovakiyadan. Türkmen paýtatyny ören ýokary derejede guralan döwürleriň we sivilizasiýalaryň özleri ara balanşygy parahaçylyň ösüşiň binýada atly halkara maslahatyň geçirilýänligi oň atnaşmaga döredilen mümkinçiligi üçin türkmen halkynyň milli liderini hem de Türkmenistanyň hormatly prezidentine hoşallygymy diýip beýan edýär. Bu maslahatyň geçirilmegi Magtymly Pıragynyň edebi mirasynyň ähmetiniň dünýäde ikrar edilýänini alamatlandyrýar. Günnogynyň beýik akıllary Magtymly Pıragy ähli döwürler üçin umum adamlar gymmatlyklarynyň nesihatçydyr. Bu hakykaty halkara derejesindäki maslahatçylaryň uly düzümi, sosana bir näçe döwletleriň, döwlet başdanlarynyň gatnaşyp beýik akyllar baradaky şuň oý pikirlerini beýan etmekleri tutuş aýdynlygy bilen äşkär edýär. Oýnawatda hyzek beýik şahyryň ansanperwerlik ýüreglerini dawarlanýan dogonlyk türkmen halkyna diňe güllep ösüşler hem rawatyn sağ bolun. Bismillahirrahmanirrahim. Men Salman Hasan Al-Khazmi, Katar döwletinden Aşgabatda ören ýokary derejede guralan döwürleriň we sivilizasiýalaryň özleri ara baglanşygy, parahatçylygyň we ösüşiň binýada atly halkara forum bizde uly täsir galardy. Türkmen halkynyň taryhyna, onuň medeni we milli özgürlüğüniň hem-de nusgu diliniň gözbaşynda duran milli dünýä garaşynyň esaslaryny döredýän şahsiýetleriň biri hem Magtymly Pıragydyr. Şahirdiň bir öz ýaşan döwründe däl, eýsem ähli nesiller üçin gymmatly dörejilik mirasyny bagş etdi. Häzirki wagtda onuň eserleri onurça ýurtlarda neşir edildi we Pıragynyň dörejilik mirasyny adamlaryň altyn genji hazinesi diýip önemli atlandyryp bolar. Beýik şahyryň dörejiligi, insanyň iň gowy häsiýetleri, ruh ahlak taýdan päkligi, dogruçullygy, ýergüne watany wepalygy, lewde halallygy, bilesejilik terbiýe. Aşgabatda şeýle giňerimli we uly wekilçilikli forumyň geçirilmeginiň ähmetini aýratyn bellemek isleýär. Bu maslahata atlaşmaga çakylyk gödürülen mümkinçiligi üçin Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagy hem-de Türkmenistanyň hormatly prezidentine tüýsürekden hoşallyk bildirýär.